Assalamu alaykum mehriban adamlar, edir vatandaşlar. Ene de tiyleşiňiz ýaly biz Ersahar bilen paýtagtymyz Aşgabatyň gözel künjekleriniň birine ýerleşen Aşgabat stadionuna tarap ýola düşýär. Elbetde bu ýerde Türkmenistanyň futbol federasiýasy tarapyndan ýürüýte saýlanan emelleriň synaglary we olaryň arasyndaky alma-amaly maslahat geçirilýär. Biz elbetde şol ýürüýte alınıp berilen işler dogrusynda sizi ýakyndan tanış etmek üçin şu ajaýyp pursatdy Aşgabat stadionuna tarap ýola düşýär. Ählimiz bilelikde ýörüňün. Ene mehriban adamlar, bugün gününe alınıp barilen finallar doğrusunda bir de jikmejik gurrun merjek halkary derejeli eminimiz Çağrı Murat Gurbanov. Çağrı, assalamu alaykum. Şüpürdatda hoş gördük diýetimiz gelýän. Elbetde bugün gününe alınıp barilen bir emelleriň finallary doğrusunda olar nähil tapgyrlardan ibaret we munyň maksady näme şu doğrusunda aýtyp berýärmiňiz? Tawa hakykatdan hem şu gün Aşgabat stadionumuzda Türkmenistanyň futbol federasiýasynyň geçirýän ýarışlaryna eminlik etjek, eminler okuw maslahatlaryny geçýär. Şu 3 güniň dowamynda okuw maslahatyň meýilnamasynyň esasynda şu wagt eminler beden taýýarlygy boýunça finaldan geçýärler. Meýdançada emin bolmaly eminler 6-40 metrden ylgaýarlar. Belenen wagtda. Ondan soň 6 minut diňç berilýär. Soňum 75 metr ylganya 25 metr ýörelýär. Iň adından şolar ýaly bölekleýin ylgawdan 40 gezek. Ýani stadionuň meşhur aýdymyzda 10 aýlaw bolýar. Iň pes tawşyrylan derejesi. 15 aýlaw çenli. Ýani ylganylýar, şonda halkary derejeli eminleriň ýani beden taýýarlygy boýunça tawşyrýan finallarnyň şol meşhur şolar şondan ibaret. Elbetde. Onun galy bersede häzir kömekçi eminler häzir ylgaýarlar. Bular ýani 40 metr ýerine 30 metrden ylgaýarlar. Az wagt ýetýär. Onun bu ýani 75 metr ylgap 25 metr ýöreýär diýenmeden ol 75 onun diňç almagy wagty 2 sekund artyk berilýär. Bu da şolar ýaly ýani 10 aýlawdan ibaret bolup durýar. Kömekçi ya da gaptal emeller üçin. Kömekçi ya da gaptal emeller üçin. Doğrusu ählimiz bilýär, elbetde futboluň janköýerleri, futbolu tomuş edýän adamlar bilýändir şu futbolçularyň, oýunçularyň özü bilen deň derejede eminem ýani hökmanlyk gapdyrmaly bolýar. Şoň üçin beden taýýarlygy, aýratyn görkezler ören wajypmy diýip pikir edýär. Şu doğrusunda siziň aýtjaklarynız ol hökman ol futbol oynayan oyuncular bilen deň hatarda meýdançada hereket etmek. O käbir ýagdaýlarda futbol eminleri oyunculardan köpräk geçýän wagtlaram bolýar. Sebäp ol bilişimiz ýaly öýrenme futbolda bir pozisiýa diýilýär-de. Her oyunçuň belli bir oýnamaly ýeri aýdylyp görkezilýär tälimçi tarapyndan. Futbol emini hem ýerde bolmaly. Onun şoň üçin käbir ýagdaýlarda futbol eminiň ol hereketi hasap bilen alanda käbir oýunlarda 12-13 kilometr ýetýän ýerler hem bar. İki komandada gowy beden taýýarlygy, güýçli komandalaryň arasynda oýun bolanna hakykatdan köp aralyk ylgamakdan geçilýär. Şoň üçin bu ýani barlaklaryň ähmiýeti gaty bolýar. Häzir näsip bolsa mart aýynyň başlaryna futbol boýunça milli çempionatymyzyň oýunlary başlamaly. Şol oýunlar başlandy. Bir kimi haýsy oýuna nähil goýup boljak berde aýna döwren belli näme ýa-da ýani beden taýýarlygy synaglarinden geçen eminler oýuna taýýarlygyň suwutnamasy. Hakyky dogry aýtdy.
Jara ene elbette öz tejribeňizde şu yere gelýän şeňiz bir näçe bähleşiklere, bir oýunlara emillik etmek pursatlar bolanlar. Şu pursatda şeýlere sual beretimiz gelýär. Ömrüňizde iň esasy ýadyňyzda galan, siz üçin şu aýratyn bir ornuny durýan duşşuk, siziň emillik eden duşşuňa haýsy? Hakikaten 30 ýyla golay eminlik iş tejribemizin netijesinde bir näçe gyzykly oýunlar, bir näçe gowy oýunlar, bir näçe ýatdan çykmajak oýunlar bolup geçdi. Iň ilkinjilerini ýerine agdatym gelýär. 2002-nji ýylda garaşdy döwürden arkadaşlarynyň ýetkinjekleriniň ýarşy bolupdy Moskwa şäherinde. Şonda men kömekçi emin bolup gatnaşdym. Kömekçi emin bolup final duşy üçin gatnaşdym. Final duşunda da kömekçi emin boldum. Esasy ýani bir eminlik ýoluny esas halkara ýatdan çykmajak oýunlaryň biri. Şonu köňle ýadymda oýuna meýdançaga çykyşyň Moskwa şäherindäki Luzhniki stadiony garyndy kyn adamlardan doly. Hakykatdan bir ýatdan çykmajak pursatlar. Galibiyetde soň halkara derejeli emin hökmünde bir näçe oýunlara, Aziya oýunlaryna, misal üçin Taýland bilen Ýordaniýanyň oýuny Koreýa döwletinde geçdi. Şonu Türkmen telewideniyasam kökrak komandirovkada ötdi. Online bir oýun almaly ýa-da o primoy alýar. O da kakra men oýunuma gawat gelýär. Ondan hakykatdan şol oýunny gutardy. Gyzykly oýun boldy. 4-den bir final oýuny. Gyzykly oýun boldy. Oýundan soň gelip egneş çarşylýan otaga geldim. Bolyn telefonu bir näçe habar SMS birden gelipdir. Her kim gutlap ýa-da bir arzuwny ýa-da bir gup begenýärni, dogan garnaşlar begenýärni, buýsanýarny ýa-da oýunlar ken durmuşda bolýan. Doğru. Ýani Özbegistan bilen Katar'ın oýuny. Özbegistan Koreýa, Kırgızstan Respublikasy bilen Ýordaniýa döwletiniň toporlarynyň duşşugy boldy. Dünýä çempionatynyň saýlam oýuny. Gyzykly oýunlaryň biri boldy. Hakykatdan gyzykly oýunlar karierda ken boldy. Doğru. Sözümiň ahyryna şu hakykatdan eminlik, gyzykly, eminiň durmuşy, eminiň oýunlara taýýarlanşy, eminleriň daşary ýurtlary gezelenji diýeýdim ken. Gyzykly hakykatdan durmuşymyzda şoň üçin sportdan peýdalanyp emin bolmak isleýän ýaş ýetkinjek oglan gyzlary eminlige çağırýar. Türkmenistan Futbol Federasiýasynyň gapysyny da açyk. Sebäp häzir 2025-nji ýylda Türkmenistan Futbol Federasiýasy ýani 3 ýaş aýratynlygy boýunça ýarışlar geçirmek meýilleşdirýär. Şol meýilleşdirilýän ýarışlara eminlik etmek üçin Türkmenistan Futbol Federasiýasy ýaş eminleriň ösüş merkezini döretmek planlaşdyrylýar. Şol merkeze okumaga, eminlik etmäge, galibiyetde halkara derejeli emin bolmak isleýän oglan gyzlary hoş gördüňiz diýesim gelýär. Gapymyz mydam açyk. Gelin, öwreder, taýýarlar, ösdürer. Köp sag bolun. Şara mundan melegem işleňizde uluslararly arzu edýät. Nesip bolsa bähleşikler, şunun ýaly ýarşylar kän bolsun. Odan ýurdumyzda, ajaýyp watanymyzda we biziň milli ýygnymyzyň hem elbetde emillerimiz bilen birlikde gazanjak usullikleri ören köp bolsun. Köp sag bolun gene. Tamam.